68-nji jelese Ders-i Fykh Müýesserden Nahmeduhu we nusalli ala Rasulihil Kerim. Namaz okymaklyk tertibi elhamdülillah tökendi. Indi namaz iki suratynda okylýar. Bir bolýar, bir özüň okaýarsyň. Bir bolýar namaz jemaat suratynda okaýarsyň. Jemaatyň öz jüdägäne has bir hokmy bar, has bir tertibi bar. Indi şu gürrüňlere girişjek bolýar. Hukmy jemaat, namaz jemaat, bäş wagt namaz erkek adamlardan üçin näme diýipdir? Sünneti aýni muakkede diýipdir. Kedel guwwet we şebihi wajib mi başat. Meselem namaz jemaata barmaklyk, namaz jemaat okymaklyk hukmy näme? Sünneti muakkede. Sünneti muakkede diýip näme? Eýni wajyp ýalak. Wajyp terk etmeklik näme? Haram zat. Bilip durup, biduni uzr, namaz jemaatdan galmaklyk eýni bir adam haram et kesip bilen ýalak. Otam şu taýdan biziň öz türkmen ilimiziň arasynda namaz okysaň, öýde okysaň bir sogap, we namaz jemaat bilen okysaň 27 sogap diýilýän gürrüň arasynda bir gürrüň bar. Arasyndaky gürrüň näme? Arasyndaky gürrüň şu ki, Ol sogap diýilýän sogap haýsy sogap? Bir adam iki ozry bolup öýde okaýypdyr. Haýsy bir ozry bolsun indi? Ha, şu tada barahym sen ymamyň kyraat dogry däl dik galsa, ýatyk galsa, ýetişmän galsa, etigady dogry däl şo jemaat hem şoň hemme ozry bolýar. Şu ozur derekli, haýsy bir ozur derekli namaz jemaatdan galsa, şo derek näme boljak? Bir sogap berjek şoňa. Emma namaz jemaata barsa, Ol 27 derece sogap. Emma uzursyz namaz jemaatdan halaý şonda sogap barmy? Ýok, şonda sogap ýok. Yani. Fakat namazyny okyp sawan adam boljak. Ol okaýan namazynda sogap boljak däl ýöne. Şu taýdan namaz jemaata çyndan gaýym durmaklyk gerek. We takallafa jemaat jawaz nedaret meger ba uzri şer'i diýipdir. Şer'iýet taýdan bir uzurly bolýar. Şonda ejaza bolýar. Hamany öwräkde inşallah namaz jemaatyň uzurlary görer kän zatlar bar. Biri bar hamany gaty ýagyn ýagmaklyk. Gaty jöwenek ýagýa, gaty ýel ösýä, gaty bir tozan gelýä, sen daşaryk çyksaň bar heläk boljak-da, sen barynçaň göl etjekden, melil etjekden şeýle. Şon ýalak ýerlerde haýsy bir uzr şer'i bolsa, şonda galmaklyk ejazy bar. Her kes ki uzri nedaret we mu'tad be terki jemaat est pes muhakkagan günahkar mi başat. Pes onda her kimi ki uzr ýok, hemin türi namaz jemaatdan galmaklyk, ýöne sogapdan galmak däl, belki näme, günäkär bolmaklyk bar şonda. Namaz jemaatdan galmaklyk näme? Eýni bir haram edip beren ýalak adam ýani. Şony özüňe basyp görseň şeýle zat sen şol oglan-uşagyňy çagyrýaň. Ertden şol bir öýde ýaşap ýatda, ýa sen kargeriňi çagyrýaň. Haýsy bir öz eliň astyndaky adam çagyrýarsyň. Sen şo çagyranda gelmeseň, sen ony çagyranda bagyşla. Sen şony çagyranda gelmese, şoň yzy nämä barýar? Şoň gürrüňe barýar-da, narahatyýa barýar, gyk-çyga barýar. Ençe suratynda Allah teberek we taala Rabbimiz-de güne bäş wagt namaz jemaatdan üçin muezzen Allanyň emrine çagyrypdy, göýäki Allah çagyrypdy. Allah hökmüni aýtýar. Şu taýdan namaz jemaata he ören ähmiýet bermeklik gerek. Soňky orunda diýipdir, jemaat şert egame namaz haý jome we eýdeý mi başat. Menzur näme? Namazymy okajak bolsaň, Aýt namaz okajak bolsaň hatmi jamaat bolmaly. Bärki namazy sen bir özüň okaýarsyň-da. Bärki bäş wagt namazy sen özüň okaýarsyň. Nefil namazy özüň okaýarsyň, emma aýt namazy okajak bolsaň jamaat bolmaly we juma okajak bolsaň näme bolmaly? Jamaat bolmaly. Hem interi bolmaýar. Ondan soň jamaat bilen namaz terawih. Tarawa namaz jamaat etmeklik. Bu beraý namaz kusuf. Gün gün mara tutulanda şoň gidip jamaat etmek bilen bu da sünnete näme diýipdir? Kefaýe diýipdir. Ýani obaň içinde bir jamaat eger tarawany üýşüp okysalar, ýa hamany gün çykdy, gün tutuldy diýip bir jamaat gidip bar hem şu suratynda sünnet suratynda Jemaat okysalar nefil namazy, gün tutulma namazy nefil namazdyr, başga bir zat däl. Onda näme boljak? Galanlarynyň boýundan sowuljak ýagny. Şo suratynda. Eger bir jemaat obada talabany okyp beren bolsa, galanlaryň boýnuna näme bolýar? Mustahap bolýar diýen. Galanlar barsa barsyn, öýde okysyn, öýde okysyn. Hetmi ki okymaly ki, ýöne barmanda bir günäkärçilik ýok. Emma külli obaň özünde şu durşuna, Hiç kim tarawan jamaat okaýanak. Her kim özi okaýar. Onda näme bolýar? Obaň hemmesiniň şoň hakynda günäkärçilik etişjek ýaly. Hop. Ondan soňam jamaat bir aý namazy witr. Witri ýaňky jamaat bilen okamaklyk. O näme? O mustahap ýaly. Üç rekat oturyp näme etýär? Araz aýda jamaat bilen okaýar. O jamaat bir aý namazy witr der gaýr Ramazan. Araz aýdan başga-da Jemaat bilen okymaklyk näme param? Şony özüňe tertip düzseň, ol mekruh küllenç suratynda. Ýene bar ahim eger gaýr Ramazanda bir tarap iki tarap diýipdir-de. Bir wagtda bir haýsy bir ymam gel tarap hem ana üç rekat witr wajyby şu suratynda jamaat bilen okaýaýyn diýen zady şu kitapda gelen zat näme irady ýok diýipdir. Şundan-da irady alan ulamalar bar. Şundan-da irady alan ulamalar bar ki fakat şol jamaaty namazy witr näme sünnetdi ýaňky mustahap haçan araz aýda diýipdirler. Galan wagtlarynda Muny etmelilerden ýaly. Külen Hanefi mezhebiň kitaplarynda kämme talyplar geligli şolaň içinde muftabihi diýip bir kowul bar. Haýsyna fetwa berlipdir? Bu hiç bir kitaby ýok ki şony ýalňyşlyk ýok bolsun meger Kurany Kerimde. Onuň şu taýda hemişe muhakkyk keplere bar hem gulak gitmeli. Hetmin bir kitapda gelende şo kefi kabul edilmeýär ýani. Hem çynanki şu wagt Allama Şami rahmetullahi aleý ýa Allama Leknewi rahmetullahi aleý ýa Mufti Tagi öz usul eftasynda Şu tagrybyn çizi der hududa bar ahym bir ýigrimden eýläkde kitap sanaýar şu. Näme hakynda? Şolar diýýär, şu kitaplar giden küllen gabyla kabul däl diýýär. Fetwa bermeli şulardan diýipdir bilýäň. Öde kimiň kitaby? Hanefi mezhebiň kitaby. Hamana öde şu baş etekdäki duran kitaby bolýar, Reddul Muhtar. Şu Reddul Muhtaryň defesi Eddurul Muhtar diýýär. Allama Şami rahmetullahi aleyh şu Eddurul Muhtar ki Allama Haskefiňki bolsun, şony esl karar beripdir, etegine haşiýe ýazypdyr. Haşiýe Hanefi mezhepde 199 fetwa şoňa berilýär. Emma şu Allama Şami rahmetullahi aleyh şu Eddurul Muhtardan şony öz kitabyna esl karar berip etegine ýazypdyr dämi? Şu Eddurul Muhtardan fetwa bermek dogry däl. Düşündirip bilýärmi aýtýan Her bir Hanefi mezhebiň kitabyna bolanda şoňa fetwa berilmeýär. Belki haýsy kitaba fetwa berilýär we haýsy kep muhakkyklaryň arasynda murda kabul, Şoňa Hanefi mezhep diýilýär. Her bir kitapda Hanefi mezhebiň ady zat ýazylypdyr-da, şoňa hemen Hanefi mezhep diýilmeýär. Belki Hanefi mezhep diýip, şol murda kabul kebe Hanefi mezhep diýilýär. Hop, soňra jemaat bary namazy husuf diýipdir. Aý tutulanda, onda näme? Onda mekruh diýipdir. Aý tutuldy diýip, o gijäň bir wagtynda çykyp-da bar ahim jemaat okamaklyk, muny hem dogry däl. Okuyjak bolsa her kim öýde okymaly. We jemaat bary namazy nafile, nefil namazlardan üçin-de Näme jamaat etmeklik dogry däl ýani. Hem sen sen şu wagt gynansak da sen görýäň sen şu wagt näme gadyr namaz diýip iş okaýarlar ýa ýaňky näme ady leýletul ragaýyp diýip bar hem şol torunda nefil namaz okaýarlar ýa haman şu ýaňky gara çarşenbe nefil namaz okaýarlar a şular ýani haramyň hökmünde aslan dogry däl ýani. Hasa çagyrmaklyk bilen bolsa bilýäň. Nefil namaz Hanefi mezhepde bolsa ittifagy Ittifagy. Eger birden öýüm imam bolup ketdirin, gel bir nefil okaýyp doga edeýli. Nefil okaýaýly. Üç nefer bolup jamaat etmeklige bidune çagyrmaklyk şyň muşkili ýok ýani. Emma çagyrmaklyga ga falany hawa ne gadyr gije bu namaz okajakdyr sa. Bilmem bu leýletul gaýyp ezep namaz falan namaz okajakdyr sa diýip, gara çarşenbe namaz okajakdyr sa, ýa salat tesbih namaz okajak diýmeklik Jemaat bilen adamlary üýşürip näme? Şu hokmy näme? Haramyň hokmunda şu. Namaz, o namazda näme? O namazda sogap ýok musulman doganlarym. Şu suratynda. Emma eger merdum bidun dawete elam icam şudan, bidun azan we ikamet jemaat nafile berpa kylyn, inka mekruh nesipdir. Hem üçin üýşüpdirler, hem üçin nagt sany nagdyr bolmaly, nihaýatan üç nefer bolmaly. Onda edafa bil hem dogry däl ýani. Idnek bir gürrüň bar, ol gürrüň räk gürrüň, inşallah açyklama boljak. Wagt az geldi. O da näme? Ikilenji jamaat metjitde etmeklik näporym? Sen barypdyr metjitde namaz okyp bolupdyrla. Indi sen üç-dört nefer bar namazdan galypdyrsyň. Ýa iki nefer namazdan galypdyrsyň. Şo metjidiň öz içinde ýamaşan jamaat edip bolýarmy ýa bolmaýarmy? Şoňsy biraz açyklamak gerek. Inşallah Allah nesip etse, erte agşama da, erte agşam men başarykda jelesäm bar. Inşallah birun agşam Allah nesip etse bolar. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.